On birlenji jelese Mulhitleň jawabiýesinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Doktor Sahaň ýazan kitabynyň hakynda ki öz galat fikrisine görä Kuranyň äleyhine diýip kitap ýazypdyr. Şoň on birlenji jelesesi inşallah şu bir muratdan geçemizden soňra şol muhtelif suratynda şol şeýtanyň bendesi Kuranyň äleyhine bäs edipdir. Mewaridi elmi bar Kuranda. Allah tebarek we taala öz pak kelamynda öz elmi zatyýeti bilen şu Kuranda bir şey mewaridi elmi ki şo zamanda aýdylyp goýlupdyr. Şu günki gün şony keşf etýärler, zat etýärler. Şo-da bir ulakan delil kişi Kuran Allanyň kelamylygyna. Şon bir şo zamanda iktişafat zat ýok wagty elm temeddun has-da şo ýurtda Jeziretul Arapda ki Iranyň bir mustemiresi ýalak bir zatmyşjyk şo. Jeziretul Arap. Bir ýatan çöl. Olara Susmarhar diýerlermişik araplar. Hiç bir ähmiýet we heýsiýet şu hetde serzemine gaýyl dälmişdikler. Bolonki Iranyňkymişdik. Şu daky hiç bir ähmiýeti gaýyl dälmişdik Iranda. Ýatan çölüň biri araplar şeýle ýaşap ýaýdy. Otam şu tadan şeýle bir kelamyň çykmaklygy, şeýle bir elmiýet bilen ki külli jahan şoň aýtýan zatlaryny ezan edigini, kabul edigini, şuň özi ulakan delil ki şu Kuran Allah Taalanyň kelamlygyna. Olam inşallah Allah Taala towfyk berse şu bir behsi ki şu wagt öwümde ba, şundan geçemizden soňram Şaýt bir 40-50 muret-de şi behsaýy ilmi ki Kuranda ba. We mulhitler şoň üstüne barmak goýupdyrlar we şoňa öz galat fikirleri bilen şoňa engoşt goýupdyr, şoň üstünden nagz bar etjek bolýarlar. Şolar açyklanmaklyk gerek inşallah taala. Elbetde bu gijeki mowzumyz şaýtda bu da bir kişi jelese barsyn. Ulakan Iddiaýy ki mulhitler Kuranyň aleýhine, Kuranyň mukabylynda etýärler. O-da şu ki, Kuran Allanyň kelamy däl. Belki Kuran Muhammet aleýhissalatu wesselamyň öz ýazan zady diýip aýtýarlar. Olaň awalky muşkili Allah bilendi. Allah tebareke we taala ki imany ýok olaň. Ondan bärde-de şi kelamy ki getirilipdir orta binamy Kuran Şi Allanyň kelamy däl, belki şiň öz ýazan zady diýip, öz düzen zady diýip şuny iddia etýärler. Amma Allah tebarek we taala şu öz pak kelamynda şo zamanda üç däne iddiany metreh edipdir. Ýani üç bir iddiany üç suratynda metreh edipdir. Awalky gürrüň şi, eger siz başarýan bolsaňyz, şu Kuranyň manandynda bir däne kitap getiriň. Kul lein ijtema'atil insu wal jinnu ala en ye'tu bimithli hadal Kur'ani la ye'tune bimithlihi welew kana ba'duhum li ba'din zahira. Şu wagt Allah taala aýdyp goýupdyr. Kul lein ijtema'atil insu wal jin aýt ey Resul Huda. Eger ynsa jyn üýşseler, näme mebna bilen? Ala en ýe'tu bimisli hadal Kur'an, şu Kur'anyň manyndy ýalak bir kitaby getirmeklige, la ýe'tune bimislihi, şunuň manynda kitap getirip başarmarlar. Başarýan bolsaňyz awalky iddia şi. Bir däne kitap şuny ýalak getiriň. Ki olar ajiz bolupdyrlar. Başarmapdyrlar. Soňram Allah tebarek we taala muny tahfif berýär. Hop, Kur'an 114 däne sura, 114 däne getirmekligiň ýerine siz başarsaňyz 10 sura getiriň diýipdir. 10 däne sura inna ateýnakel kewser ýalak. 10 däne sura kul huwallah ýalak. Kul fa'tu bi'aşri suwarin mislihi muftarayatin wed'u men istata'tum min dunillah in kuntum sadikin. Fa'tu bi'aşri suwarin. Başarýan bolsaňyz On däne sure getiriň diýipdir. We fakat araplara hitap däl, külli beşeriýetden-de şuň mebnasyna kömek alyň diýipdir. Wed'u men istata'tum min dunillah. Allahdan gaýry kime sygynýan bolsa sygynyň. Inse jin hemmesinden kömek alyň, başarsaňyz fe'tu bi'aşri suwarin. Bir on sure getiriň diýipdir. Şo zamanyň araplary ýene azyz galypdyrlar. Başarmapdyrlar şony. Allah tebarek we taala soramyş pak kelamynda ýene derse diýip şurdan islenipdir, onda azaldypdyr osam. Başarsaňyz bir sure getiriň diýipdir. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislih. Birçe sure diýipdir Allah Taala. Şo bir surany şola getirip bilmepdirler. Mulhidler ştada näme diýerler? Mulhidler diýer ki, hop, Pervini Etisami de kitap ýazypdyr, Sadi de kitap ýazypdyr, Hafiz de kitap ýazypdyr, Mowlana Rumi de kitap ýazypdyr. Şu wagt şolaň da manandan getirmeklik kyn. Sadi ýaly şu kitap ýazan adam tapmak kyn. Ýa Hafiziň Marahim kitaby ýaly tapmak kyn. Oňa ulamalar jogap beripdir ki, Sadi Hafiz owala musulman. Ikilenjiden Sadi Hafiz hiç wagtda zindigisinde şu eddany etmäpdir. Ki siz başarsaňyz men ýalak getiriň-da. Ki belki edebiýata gezek galsa, ondan-da owadanrakly-da getiripdirler her wagt her zamanda. Her zamanyň özüne görä namdar newisindeler bar. Ki şondan-da owadanrak Wezinräk kelamlar getirilipdir. Emma olaň beýle bir iddia eden zady ýok ki, siz başarsaňyz meňki ýalak bir Gülüstany Sädi ýazyň. Bustany Sädi ýazyň diýip. Onsoň biz şo zamanyň araplary sen hesap et, o-da biz şu wagt hamana biz türkmen-de şu wagt Magtymgulyň kitabyny okaýas, Molla Nefesiň kitaby okylýar. Onsoň şoňa meňzeş muhtelif türkmen şahyrlar bar, owal owal bolupdyr, şu wagt bar. Şu geçen şahyrlaryň hiç bir gaýsy şu eddany eden zady ýok ki, başarsaňyz men ýalak ýazyň-da, başarsaňyz men ýalak şeýer aýdyň-da diýip. O rahatjak şolaňky ýalak şu wagt 1001 däne şahyr döräp-de, şon ýalak şeýer ýazýar rahatjak. Aşyrgulak bar ýaňky Bökýän tohla bilen oturyşamyzda bir däne Şu tada jelesäni kontrol etýän Aşyrgulak bar, newisendeýi märufy küren. Şo şahyr şo. Ol aýtýar, gijäň bir wagtynda şu şeýre şairi diýen bir zady Hudaý şuny bermeli-de. Bir kesbi zat däl, wehbi zat. Allah Taala bermeli muny. Oň gijäň bir wagtynda sagat 12-de diýe bir zat ýüregiňe düşýär diýe. Oňça sen böwrüňe dürtüp dur diýe. Sen hutda geçirmeseň ýatyp bolanak. Araplar da şo zamanda öz wagtynda Pygamber Huda aleýhissalamyň wagtyndan öwünçä, Ýeşu pygamberiň öz wagtynda şola şi edebiýatda şeýer aýtmaklykda we şu form nesr aýtmaklykda we şu form bir kelam awdallap keplemeklikde älem jahanda şola ýegana mişdikler. We sen dykgat etseň arab ajam diýilýändir. Araba araba diýilýär. Gowmy arap, ajam diýip heýwana diýilýär. Ajam ýany goňk kepläp bilenak. Ozam şol araplar şygadar şi edebiýaty arapda kelamda awdallam keplemekde şer aýtmaklykda öwe düşüpdirle ki arapdan gaýry millete ajam keplemäni bilenak diýip at dakypdyrlar. Bize ajam diýerler şol. Şolaň öz kelamy şygadar awdamyşdyk. Emma şolar şo gadar edebiýaty araby öwe düşsele-de beter, hatda şolaň adajygy iňki zeýifterin adamsy, zehin, kem zehinterin adamsy müň beýt şer bilýärdi diýýär. Rahatjak oturan ýerinde şer aýtýarlar. We şo zamanda Pygamber Hudaýsynyň wagtynda-da şu mübarze etdi, mübarze talebi etdi-de Kuran, tahaddi diýýär muňa. Kuran mübarze talebi etdi. Başarsaňyz bir däne sure getiriň diýipdir. Şonda şaýyran arap üýşýärler. Siretde şu gürrüň bar. Şaýyran arap üýşýärler, gelýärler. Şi şerlerin zatlaryny ýazmana durýarlar. Märuf märuf şahyrlar bar içinde. O şolaň içinde bir däne şahyr bar, dünýeden gaýdypdyr. Şoň aýal dogany getirip şu öz şahyr doganynyň Tebenni diýýärler galyben adyna. Şol şahyr doganynyň şerini getirip Käbä gytyryp goýýar. Porum-porum şahyrlar gelip Käbä gytyryp goýýarlar şerlerini. Pygamber Hudaý aleyhisselam dessur berdi diýýär, siz eltden inna ateýnakel kewseri gytyryň diýdi. Getirip inna ateýnakel kewser ýazyp diýýär, gytyryp goý diýdi. Onda wagtda bir zamanda noktasy da ýok oň. Noktasy ýazylarmyş. Şahyrlar gelýär, ýa-da aýal dogan gelýär, şeýle görýär, inna ateýnakel kewser. Fesalli li rabbike wenhar inne şänike huwel ebter. Allahu ekber. Bu näme? Utanyp özüninkini alyp gitdi diýýär. Her şahyr gelýär şeýle. Özüninkini görýär, ony görýär. Baş inne ateýnakel kewser görüp, utanyp, ahyr şol şunu boşady diýýär külden. Şola azyz gelipdirler. Ýogsam şohydäki şola külli heýsiýetini, adyny, abraýyny, sermaýasyny. Külli heýsiýetew zindigisini fakat bir jeňde 70 nefer şordan öldürilýär. Şuň gybalynda gelip Kurany şikes berjekler şular rahatjak müşrikler bir däne sura kul huwalla ýalak bir zat ýalak şu ýadakanam inälekem-da şikes berip başarýarlarmy şu eger wagan şolaryň elinden gelýän bolsa. Pes wagty ki şeýle bir sura şu zamanda ki şolaryň öz dilleri şola getirip bilmäpdirler ta kyýamata çenlimde hiç wagtda şu forum kelam getirip boljak däl ýani. Gaýry mümkin zat ýani. Şu şu wagt çenli getirip bilmän ýerler. Elbetde mulhidler ýaň arada bir süri işler etdiler ki. Ki näme etdiler? Geldiler şu Kur'anyň öz aýatyndan bir-birini ýabşyryp osam bir süri bir sura dogurlap jama piş etdiler. Şu kanalaýy Fezai Mejazida mulhidleň mahsus kanallary bar. Om dost oglan bar Muhammed diýe. Şolar munazara etýär Tehrani nowjawan oglan. Oma gaýgy edip maňa zeň urdy, Hafyz şuňa näme diýýäň, şular bir zat dogrulapdyr Kurana meňzeş. Onda men okydym, gaýgy etdim, jaňda bu näme bi? E Kurana meňzeş etdiripdir. Soňra men aýtdym, baba şu Kurandan ogurlapdyrlar şular. Kuranyň ol aýatyny ol aýatyna, ol aýatyny ol aýatyna çatypdyrlar. Ikilenjiden-de, şoň içindäki aýdylýan kefiň özi ilmi taýdan, akly taýdan-da külen wakyýete bara muhalyf. Biz ynsany diýipdir, gyzyldan ýaratdyk diýipdir-de. Şoňa halynka ynsan gyzyldan ýaradylan, şu wagt Allah Teala Kuranda biz gumdan ýaratdyk diýýär, şu ynsanyň wujudyndaky zadyň hemmesi gumda bar. Om nihaýetinde şeýdip olam meýdanda dola, elhamdülillah şikest diýdiler. Pes bir ulakan delil ki Kuran Allanyň kelamy, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kelamy däligine Hiç bir adamyň şejere kelam getirip bilmeýänligi. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň, Pygamber Hudaýsaň özi-de hiç wagtda iddia etmäpdir, ki şu Kurany men ýazdym diýip. Belki Kuranyň ýerlin-ýerlin ýerinde şuny Allah Taala inderdi. Allah Taala maňa şu kitaby inderdi diýip Pygamber sallam näme diýýär? Şul iddiany özünden tapypdyr ki men ýazamak. Inne waliýallahullezî nezzelel kitab bişek meniň serperestim Allah ol zaty ki nezzelel kitab kitaby inderdi. Zalike bi ennallaha nezzelel kitab. Nezzelel nazil kende kim kitap kim diýýär? Allah Taala diýip aýtdy. Hatda bir kelemäni Pygamber Huda aleýhissalam iddia etmäpdir ki, men şuny ýazdym, men özümden aýtdym diýip, şuny hiç wagtda aýdan zady ýok. We şuň özi ulakan delil, şu kelam Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň kelamy däl, belki Allanyň kelamydygyna. O näme diýip? Çünki Resulullah şazada tamam musulmanlaryň başlyklary rahat iddia edip bilýärdi. Köwede men dogry Allanyň pygamberi. Ýöne Allatagala maňa şeýle bir istedat berdi, siz-de bilýäňiz, men owal bisowat, sowadym-da ýok. Şu wagt men şeýle bir kelam ýazyp durun diýip, şu öz gudraty beýanyny, zadyny şolara rahatjyk sabyt edip başarýardy. Halyňki şuny etmekden bäri, ýöne gawy şuň üstüne manor berip bilýärmiş Pygamber Hudaý sallam, eger wagan şu sutjuýyň yzynda bolsa, özüni loltmagyň yzynda bolsa, özi aýdanlygy çyn bolsa, hatda şoňa Allatagala şuny beren-de bolsa, şuň-da bir hakykaty bolsamyşdy ki, Sen özüňden aýt, şuny gawy manor berip bilýärmişik ki, men şöyle bir kelam getirdim, men şonuň pygambary, siz başarsaňyz, meniňki ýalak sizde bir kelamy getiriň diýip, şuny aýdyp başarýarmyş. Kaniki pygamber sallam şeýtip wagtda şuny şeýtmepdir. Belki bilaks, Kuranda Allah Teala şuny wezahat edip açyklap aýdypdyr. Ki şu kitabyke geligli, şu kelamyke geligli, aslen sen şuň hakynda hiç kuçikderin marahim ygtyýaryň ýok. Sen şunda kuçikderin dehalatyň ýok. Belki-de mundan owal, ki 40 ýyldan öňçäk, pygamber mundan öňçäk sen aslen çizi benamy kitap, ki saňa insin we sen kitap alyp ummatyňa kitap dogrusynda okymaklyk şu hiç wagtda bar senden bolmapdyr we bolar diýip seň umydyň-da ýok diýip Allah Taala şuny Kuranda aýdypdyr. Sure Şuraň 52-nji aýatynda gelýär. Ve kezalike awhaýna ileýke ruhan min emrina şuporym eý Resuly Huda senden ýaňa biz bir öz tarapymyzdan wahyý inderdik. Ma kunte tedri mel kitabu welel iman sen mundan owal bilmeýärdiň kitabyň nämeligini. Ýazmak näme, bozmak näme? Wa ma kunta terju en yulqa ileýkel kitab. Sen hiç seniň umydyň ýokdy, ki senden ýaňa bir kitaby iner diýip, illa rahmeten min rabbik. Meger seniň Rabbyň Allanyň tarapyndan şu bir rahmat sen getireňak. Ýagny Kuranda hemçanaki pygamber özi iddia etmäpdir, men ýazdym diýip iddia etmäpdir. Allah Taala-da şuny serahaten nefy edipdi. Ki sen Resulyň şu kitabyň gelmekliginde küçüklerin dehalatyň ýok diýip. Bu bir mesele. Ýene bir gürrüň. Ezre taryhy sabyt ki Pygamber Huda aleýhissalam 40 ýyla çenli ne bir keleme ýazypdyr, ne bir keleme okypdyr ýani. Şeýle sabyt zat ýani bir hiç ondan soňra hiç kim maňa gürrüň salyp bilmändir. Taryh taýdan şo Pygamber Huda aleýhissalamyň atynyň adyny, eşeginiň adyny, düýesiniň adyny, goýnunyň adyny, zenanlarynyň adyny, oglanlarynyň adyny, Hatda talak beren zenanyň adyna çenli, ýaranlarynyň adyny, jetler-jet, ta Ybraýym aleyhisselamyň Malahem jetdini, hemmesini ýazyp goýupdyrlar. Gablez be'set näforum näjemişlik şoňa çenli ýazyp goýupdyrlar. Hiç bir rowaýatda pygambar ýazdy. Ýaňky nübüwwetden öňçe okydy diýen günüň bir hiç ünwany ýok. Hem çynaniki ähli kitap ýehudi mesihiler de şu taýda Medinede bamyşdyklar we Mekgäň ähli bilen de gatnaşýarmyşdyklar. We şolar arasynda uruş dawa bolanlarynda şu ähli kitaby ýehudi mesihiler çünki owalçy öz kitaplarynda Pygamber Hudaý aleyhisselamyň syfatlaryny zatdan okypdyrlar, şolar şoňa gözleşip ýatypdyrlar. Ýöne sen şu akly taýdan pikir et, mesihileriň, ýehudileriň jaýy Şam, Beýtul Mukaddes, Medinede näme işleýär şolar? Ýatan dagda, çölde, gap-garalyk ýerde näme işleýär şolar? He, bolsa bir hurma bagy bar. Şolar 100 ýyl öňünçäk şu taýdan pygamber geljek diýip, çykjak diýip, Kuhe Faran diýä, Şeýle-şeýle öňçä gurgulyk ýerde, daglyk ýerde wujuda geljek, şu dagda pygamber boljak, ondan soň hurmalyk ýere göçjek diýip, şöyle belli edip goýupdyr, göç gaýypdyrlar. Amma Allah Teala şola pygamberimiz tanyşyny eýni ogluň guşajygy ýalak tanýarlarmyş diýip. Ýa'rifunehu kema ýa'rifune abnaahum. Ogluň guşagyny tanyşy ýalak pygamber tanýar-da diýip. Enesini ýalak diýmedi Allah Teala. O atasyny tanyşy ýalak diýmedi. Çon seň eneň niresinde Meň ma, niresinde bir zat degen bolsa, o nämeden degipdir, ataň arkasynda näme alamat bar, men sen bilmeýäs ony. Emma oglangyşaňkyny oglangyşaň özi bilmeýär, ene-ata bilýär. Şolar pygamberimizi pygamberçilige ýetmeden öňçä, ýagny eýni oglangyşajygy tanyşy ýalak tanaýardylar. We şonuň sowady ýoklugyny şol awwaldan şol öz kitaplarynda ýazyp goýupdyrlar. We hatda müşrikany Mekgede rahat şuny Aýdyp başarýardy ki, sen owalda ýazyp berdiň, owalda bozup berdiň. Indi sen bu günki gün şu ýazyp bozýan zadyň-da diýip, eger wagan şeýle bir zadyň wagyýeti bolsa şolar aýdardylar. Halynki Kuranda şuny Allah Taala red edipdir ýani. Keý Resuly Huda sen owal hiç zat ýazmaýardyň. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab. Eý Resuly Huda sen Kuran inmenden öňçä Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab. Sen hiç bir kitaby okamaýardyň. Kuran ilmenewünçä, Ve lâ tehuttuhu biýeminike, öz eliň bilen, sag eliň bilen-de hiç bir zat ýazmaýardyň. Eger ýazýan bolsaň näme bolardy? Owal sen Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem ýazýan, okaýan, şola şeýdip tanyýan bolsa, hatda birçe muratda bolsa, näme bolardy? Izellertäbel mubtilun, ähli batyllar şek ederdi. Hawa-da, owal ýazyp ýa. Ýöne hesap et, öde müşrikany Mekke Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme her näme diýipdirler. Her bir lakaby beripdirler şoňa. Garaz şuny öňüne geçjekler, dawatyň öňüne geçjekler. Emma hiç wagtda şoňa sen owal ýazýardyň, sen owal okaýardyň diýip bilmepdirler. Wa ma kunta tetlu min qabli min kitab wa la taquttuhu bi yaminik. Sen eliň bilen sagyň bilen ýazan zadyň ýok ýa. Wagty ki Velid ibn Mugyra gelýär. Pygamber Huda aleyhisselamyň ýanyna Otam Pygamber oňa Kur'an okyp berýär. Bitir müteessir bolýar. Ýüregi üýtgäp, reňk pet gidip, otam öwrülip gelýär Kureýşiň jelesesinde şon owal özleri intihap edip şony iberipdirler. Sen biziň aramyzda iňki dilewarrak sen, şahyrrak sen. Kahille jille bilen seň ertibatyň bar. Sen bir git şo bilen gürrüňdeş bol. Gidip-de gürrüňdeş bolup öwrülip gelende şo aňyrdan gelýärkä Ebu Jähl aýtdy diýýär, öňki giden adama däbi diýipdirler. Giden adam dökülen üýtgäp gelýärdi, ýüzi-gözi. Onam şondan geldi diýýär, näme diýýäň? Onda şundan el çekiň diýipdir. Zat diýmäň şoňa diýipdir. Eger piruz bolsa biziň piruzlygymyz diýipdir. Biz-de arap, o-da arap diýipdir. Eger ýok, aradan gitse başga kişi adamlaryň üstüne aradan gider-dä. Ýok, munyň bolmaýar diýdiler diýip. Baýat bir zat diýmeli. Näme diýmeli? Şuňa näme diýmeli diýipdir. Bir zat diýeli şuňa diýipdir. Şo möwsüm hejmişdik, adamlar her ýerden gelip durlar. Şuň bir öňüne geçmeli, näme diýmeli? Ýalançy diýip bilmeýärler şoňa. Pygambere her bir zat diýipdirler şola. Emma ýalançy diýip bilmäpdirler. Çünki 40 ýyllap aralarynda ýaşap gelipýär, Muhammede Emin lakaby bar şoň. Özleri şony bar ahym sarahadan kabul ederlermiş. Hom näme diýmeli? Otam oturyp diýýär, gürrüň etle diýýär. Näme diýeli? Kahin näme diýeli? Kahin näme şu gaýypdan zatdan habar berýärler? Şu işan heleli porhanlar bar-a. Onyň gitdi, munyň gitdi diýip millet alak gelip, şolara arabi zabany şoňa kahin diýerler şolara. Şolaryň gapysyndan barmaklyk kofr ýany. Odam kahin diýildi diýýär. Welid ibn Mugyra diýdi, kahinleri men tanýan diýdi. Muň aýtýan ki bu kahiniň kefi däl. Näme diýmeli? Diwana diýeli. Diwana meňzeşmiş diýipdirler. Diwana meňzeş, diwana däl kim diýipdirler. Diwanalary biz tanýas diýipdirler. Jadu diýip aýdaýly diýipdirler. Şaýyr diýip aýdaýly diýipdirler. Biz şäri kabul edýäs diýipdir. Şäher däl kim muň aýtýan diýipdir. Başga bir zatça diýipdirler. Oňa ahyr sahyr diýilýär, jadu. Jadu. Jadu näce jadu diýjek oňa diýdi. Jadu däl kim diýipdir. O jadu da jadu bilen her erkegiň arasynda juda etýärler. Bu da şoň iman, din, Kuran diýip her erkek uruşdyrýar, ogul dädäni uruşdyrýar. Jadu diýeli ahyrda şoňa jadu diýip durupdyrlar. Ýani gelipdi bar ahşy Kuranyň mukabylynda şu Pygamber Hudaý salama sen ýalançy diýip başarmapdyrlar şolar. Belki wagty Pygamber Hudaý sallam dawat berende şolary Wagty ki Kusafa münýär, çagyrýar, Ýa falan, ýa falan, hemmesi gelýärler. Oň şeýle-şeýle men şi dagyň yzyndan bir leşger gelýär. Külli Mekgäni nabut etmeden şim gelýär diýip aýtsam, siz näme diýersiňiz diýipdir. Ma jarrabna aleýkel kezib. Şu wagta çenli senden ýalan eşidemzok diýdi. Şeýlemi hawa, onda la ilaha illallah diýipdir. Şonda gyk çekipdir şoňa. Pygamber Hudaý sallam hiç wagt şöyle bar ahim. Evvel be'setde tamamy döşmenileri bilen şolar Pygamber Aleyhisselam'a hiç wagtda ýalançy diýip bilmäpdirler. Belki amanatdar bilýärlermiş. Şol hatda şu pygamber men diýip-de bar hem şoňa şu forum töhmetleri ýükläp beren wagtlarda wagty Pygamber Aleyhisselam Mekgeden bar hem Medinä göçjek bolanda Hazreti Zeyd radıyallahu anh sen öýünde ýatdy ýa daňa. O ýanynda amanatlar bardyr diýýär. Amanatlary-da ber diýýär. Ýagny ba tamamy duşmenileri Pygamber Aleyhisselam amanatdar bilerlemişdik. Hyýanatkar bilmerlemişdik diýýär. Şularyň hemmesi näme? Pygamberiň sadagatyna delil. We pygamber eger bara hem şu zady özünden düzen bolsady, onda rahatçak şuny iddia edip başarýarmyş. Kerşen näme? Men özümden aýtdym. Allah Taala towfyk bersin inşallah. Erte agşam gürrüňiň yzyny alyp gideris. Şu mowzugda. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.